Kenaydı. Kıyım kakası. Kimdi? Koyar yerde koymadılar. Uymadı İsmail'i illa gali bilen. Ne ettin ay? Hava. Hay. Almışım zorak gelenler ol. Hay şular ya binamız gidi aylardan milyar dolar o. Şuna istana. Bir kere canıydın da alınmasa, bir kere de kapağı gelende kapı açılmasa, özünden bilip on aymalı adamların yüzü bekay ha? Yüzü bek vardı İsmail'im. O realtor var bir işlese. İsmail realtor. Hay kurtaran adam abi, kurtaran olmasa, hey bergin sonra bununla kapıyı kaktırmak bu olmay. Beyler işte bir kakya, beyler işte bir kakya. Kebir, bergizin bermen yörünür, avada da dinç alıp yörünür ama bize öyle otursa o. Oğlum, ölümüz belli, canımız belli. Nire açık gidelim, ölüme çıpar yerler. Öyle çıpar yani, bir yıl, 2 yıl sırak bu berler de ahır. Şuna istana. Alanda 3.000, 4.000 manat, 5, 6, 7, 10 muna yetin ağa. Hava, bergimiz vacip. Avada ben oturalım mı yok gidelim. Gidelim bir de. Hava. Havada giderlerdi insanlar doğraydı ya. Algıdarlardan gidip sotaydı kellem durlaymasın. Gün yola hali söyüt oturun ya. Şuna istana. Gün yola o. Sota. Gör, boşluğunu yıkına. Yürü. Yürü. Yemeğini de o yedi çayır ya lan. Geç uğradı çay. Yer giysin adam. Yer diye. Hadi yıkam giysin var. Gidelim mi? Ha koya gitsek galay. Dayıma. Dayıma otma. Dayıma. Bitti düelten ben var en dakit bolmaya da Vay gitsek ya doğrudan açıldı mı? Günle çıktı keleden. Yaman sala havayla. Bulaştakım. Bu asna mı? Ay asna arada toy gitti mi biliyor musun? Oha. Şonda ulular talpaydı otilar ha. Sonra tam asna şu talpada alıp çıktı ulan sağ olsun. Bu ne sargadın buna? Kamır sargadın mürde bin tığ deşil de. Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş geldin bari? Tedelik bana zor etmene geldim canım sana. Çağırdık. Ha o. Aydanı. Modeviyle tanıştın dedim ha. Uva. Nomor uğrattı var. Ha? Kol bir canda. Rahmet. Taşa çıkar ya ayttim ama nasam. Oho. Zavordan döktüm o inek ya tuvara kenan. Taşna var ay aytmanı. İyisi de doymuyor beni. Ona ayıp böyle deyip yosuk bilen sıppılmam elim aldım sıppılım patlı taplatıydı da ödeyip elim aldım da gayda yosuk bilen içinden geçip var ya pırcın kere vattı ağat ya çiğreken ayağı Tuldun mu? oğay ayağım da sınırlamadı can aslan yok ne mi var am kim sol kim kaçırdın mı Bileme konuşma. yok ay yok distandak var pek Ha bileme ya da. son perkat var şırın için dağlar yaranda da oynaya enerjiye gidiren de Pattı ayağım elimden ısım kaçtı o. Gönül burgedek bir yasan oldum ha ya. Bir yasan ya oldum ha canım. Burgadek mi? Burgedek şeydik elinden tutayım. Falan Ay aytcana ton. Şimdi ya yumuşak ele canım. Oynayan kağıtlardan intikam bilmedim ben. Aydan mi o güzel böyle kıyın gayret. Ayt bola ona çağırdık ortadan. Aslan ya tam sıktırayım ayttım ama ben sana. Markadan gülerek diyeyim. Ya ulan kısırama kulağım kutu yenme kıvırana. Markadan gülerek diyeyim. Markada toy bittin de sen geçen taparım. Bulasın adı biliyordur ana. Aslan sen tanı mı? Markada ha. Aça. Programım düşme kana asna yan kuvara. Düşüm ya. Programım düşme kana. Düş diyorsun mu? Gelen ne tam düş korkacak. Değil mi? Düş kork. Adam düş kork. Ki adam şeyle kısık kolya. Yok pulu değil. Altın kumuşa değil. Bu hakta arada oturmamam hacatı yok. Hoş ya da kısıklık ediyor. Kısıklığım değil. Hususluk ediyor. Neme oluyor ka şu yakımlı söz bilen, hoşuma söz bilen, kollayıcı gururlar etse, berekella, tuğleme deyse, öğren, koğuş edipsin deyse, yani bu sözleri ulanmayı kes kellen koğunemez. Emma ne çıkma yanlışsan, onu da sehelce yanlışsan, yok man gelip belli eder. Üstesine tankid eder. İzinlenim tankid etmesem ötüş olmaya diyeyim, şu sözlüğüm arkasına geçip gezlenir. Doğru tankid olmasa ötüş olan yok. Yani koğuş eden yerinde
goğuş etdiň diýilmese de olam ötüşi bökdeýe. Ýönümiň tersine şeýle bir adamlar bar. Goğuş eden ýerinde berekella diýip elini sar. Tuğleme diýip arkana kakar. Ýöne ýanyşan ýerinde de şu ýerinde ara kelterek gaýdypsyň, bärekden gaýdypsyň diýem duýdurşur. Şular ýaly adamlar. Nähili o adamlar. İstanbul'a Türk'e işe gelecek bolýan Murat, ya bolmasa da gyýdym oý berjek bolýan, oglum oý berjek bolýan Türk'ün ýagdaýy näýlik, iş ýagdaýy näýli diýip soraýaňyzda, barsam iş tapylarmy, ýene bir zat diýip. Edil şumat bara, wizada da tawşyrmatyk bolsaňyz, azajyk garaşyň diýip maslahat berýän edil men özüm bilemok başga sizin tanaýallaryňyz öňüňizden çykyp aljak, işe ýerlejek diýerler bolsa gelsin. Allah jany hiç kimin işe gelmegine men garşy däl ýöne. Edil menden sorasaňyz Murat, sen düşünjäň näýillik diýsen, edil menen şumat Türk'e işe gelmezdim. Sebäp diýsem, şumat hiç hili dokument beretleri gelen o. Ondan tekstillerim polny durýan ýagdaýa geldi şumat. Ay köp tekstiller yapyldy, iş yerleri yapyldy. O nükleer akkuy, nükleer sentrala da diýip ona viza dokument tawşyryp da firma gelirler var, onun 3 aylap aylıklarını alıp bilen oklar. Firmalara aylıkları verilen ok, görýändiňiz ödüň TikTok'ta da işleyen oglarlar vardır tanışlan. Tekstillerin misal üçin 100 tane tekstil odaşyň 50 tanaga yapylýar şumat. O işleýänlerim bar, diňe mesai işleýän oklar, diňe şu aýlykçylaryny taklyýa diýjek bolýanym edil şumat bar, dollarum 41 boldy, dollarum gally. Onun bir ekonomikasy zady tersirek edil şumat. Onun täzede karar çykardy da adet diýen 6 aýdan da atdan güýje berýär da ol hali. Diýe nirde gaçak bolsa firmada işleýärler da atlar bolsa diýip aýdýa bolýan. Her gün her hille kanun çykdy bärde bara. Bir aýda näme kanun çykjak, 2 aýda näme kanun çykjak belli däl. Ýöne diýjek bolýanym maslahat menden sorasaňyz, menem şu taýda 2018-den bäri şu taýyň çöregini ýanna. Diýjek bolýanym edil şumat viza tawşyram bolsaňdan wizany seredin 3-4 aý, 6 aý wagt berýär, şoňa çelli wizany geçerildi. Edil şumat gelmäň menden maslahat. İşe de gelmäň şumat, diň okuw bolsa da okajak bolsaňyz gelin. Bolmasa var eliňde wizany alan bolsaňam ýokarsyny geçerli süresi diýip ýadygyly şu wizany. Ýokarsyny mysal üçin diýelim iyulda alan bolsaň awgust, sentýabr, oktýabr çelli ya noýabr çelli şoň geçerli süresi diýip ýokarsyny ýadygyly, aşagynda da ikamet süresi diýip ýadygyly. Şu ýokarsyny hatar edýäňiz, şu ýokarsyny iň soňky 3 gün alanda şu dolmagyny 3 gün alan wagtym avizany alandan soň 3 aýdan 4 aýdan çykyp gaýtdandan bolýar. Sebäbi diýjek bolýanym her bir aýdan täze kanun çykypdy. Şol sebäpdenem geljek bolsaňyz nadýožnja biri bolsa, inanýan biri o çyşyp boşup paşyrdak gürlärlere inanmaň. Ondan dokument, kimlik diýende hiç kim garanti berip bilenok, hiç kim hiç açan. Ona men garanti berýän ýerlerdenem gaçyň. Sebäbi o zat dokumentden dogruly taýlandan soň, tawşyrandan soň Ankaradan onaylanmasa da bagtyňa diýjek bolýanym edil şumat men bäri işede okuwda gelip maslahat berem, o hiç kime şumat garaşyň diýän. Başka da näme? Jan sağlyk, janyň sag bolsa hemme zadyň alaçy tapylýar gysynma. Şu videomy takip edin, like basyn, repost edin, paýlaşyň, geljek bolýarlar görsün, men gowarýarlar, paddeşke diýerler, etmeýärler, hemmäňiz paýlaş, repost edin. Zadyň maňa hiç kili 1 manat gelenok. Geljek bolýarlar, zatlar hawardar bolsun diýjek bolýan. Biri-birini gollaly, hemişe türkmenler biri-birini gollasa, hiç kim hiç açan hiç ýerde ezben bilmez, üstünden gürläp bilmez öz watandaşlarymyzyň. Şoň üçin ýene bir edep diýen arzuwlaryna ýetmek üçin durma. Esas adam jan taglyk dostlar, adamlar.